Paýtatymyzyň Bagtyýalyk, Berkaralyk, Köpetdağ, Büzmeýin etrapy häkimlikleriniň guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarlary şadlyk şowkuna wetenni. Çykyşlar hormat prezidentimiň ýurt bähbedine gönükdirilen özgertmeler netijesinde ösüşleriň we beýik ýeňişleriň belentliklerine tarap anamny gadam urýan watamyza bolan sevgüýiniň sinasy bolup ýanlandy. Watamyz dünýäde parahatçylygyň, asudalygyň höküm sürýän ýurdy, çalt depgine özgerýän hemde ösýän döwlet hökümine tanalýar. Diyarımızda halkın avadaşlığını gönüktürülen eğer türlü tarihi maksatnamalar amala asırlıya. Çayarların her biri Türkmen halkının berent insan perver maksatlara ıgrarlığını, on parahatçılığı hemde eklimumi avadaşlığın ve rovaşlığın bekvidine neticeli katlaşık etmeye taraf iyi giderli antılmalarını alamatlanır ya. Mukaddet garaşdyrmalaryň şany 33 ýyllyk toý münasibetli ýaşlar guramasynyň Köpetdağ, Bagtyýalyk, Berkaralyk we Büzmeýin etrapy ýeňişleriniň Türkmen demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher, Büzmeýin we Bagtyýalyk etrap komisiýetleriniň geçiren bayramçylyk çäreleri Trowaşdan ýokary ukynatligi wetenip, olarda aýdym sagalyş kyrşlara giň orun berildi.